Aşgabatdan gelen habara göre şäheriň ýaşaýjysy bolan Muhabbet Hummedowa daşary ýurda okuwa gitmek isleýän okuwçylaryň pullaryny arada iş bitirip berýän hökümünde allap ellerinden alýandygy barada köp sanly şikaýatlar gelip gowuşdy. 14 000 manat, ýagny 700 Amerikan dollar garşylygynda talipleri daşary ýurda okuwur diýen diýip, esasany hem Lewap we Daşowut welaýatynyň gelen 14 talipleri pul üçin tuzaga düşürendigi ortağa çykdy. Hummedowanyň allyk oýunyna pida bolanlar okuwa gidip bilmändiglerini we pullaryny hem gaýtaryp ýygyna bermändigini aýtýarlar. Pullaryny ýygyna soranlar polisde işleýän tanışlarynyň üstü bilen tutsak etdirjekdigini aýdyp gorkuzýarmyş. Pida bolanlaryň aýtmagyna görä Hummedowanyň äri harby gullukçy bolup işläpdir. Şol sebäpli hem Aşgabatyň polis işgärleri bilen arasyny gowudygyny aýdýarlar. Yine başka bir pidanyň aýtmagyna görä, onu gorkuzmak üçin Hummedowa 2 sany polis işgärini hem ýanyna alyp gelipdir. Netijede puluny ýygyna alyp bilmän gaýdypdyr, üstesine de gorkuzulupdyr. Muhabbet Hummedowa taliplerden pul alyp durka telefon kameralaryna düşürilipdir. Aýtmaklaryna görä Hummedowa ýaly ýalançylaryň sany soňky aýlarda sanardan köpelipdir. Şol sebäpli hem adamlar işimiz birden oňoýly bolmasa, pulumuzy ýygyna almak mümkinçiligimiz bolsun diýip telefon kameralaryny şaýat hökümünde ulanyp başlapdyrlar. Ýollaryň ýapyk saklanmagynyň netijesinde dören bu aldaw tertibi Türkmenistanyň içinde giňişleýän ýaýrandygy köp sanly maglumatlardan tasdiklanylýar. Şeýle hem ýurduň daşynda da şuňa meňdeş aldaw tertipleri ýollaryň ýapyklygy sebäpli ulanyp barýar.